Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam, mehriban dogunlar. Azatlyk Radiosunyň dünýäniň dürlerine ýaşaýan, işleýän we okuyan türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigine başlaýar. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyny Liwanda ýaşaýan türkmenlere gönükdirýär. Dünya türkmenleriniň ýakyn günüň orada ýaşaýan wekilleri diýilende ilki wada Irak we Siriýada koçum bolup ýaşaýan türkmenler ýada düşýär. Ýöne ýakyn günde orada ýaşaýan dünýä türkmenleriniň wekilleri Irak we Siriýadan başga ýerlerde hem türkmenleriň köpçülükde ýaşaýanyna aýratyn üns çekýärler. Gepleşigimiziň mehmanlary Liwanaky türkmenleriň wekili Aydaman şäheriniň häkimi we şol sanyna Liwan Türk Dostluk Jemgyýetiniň başlygy Kemal Maksut bilen Benim Kemal Maksut, Lübnan Aydaman'da belediye başkanıyım ve Lübnan Türk Kültür Derneği başkanıyım. Umudumuz Türkmenler nerede olursa olsunlar birlik ve beraberlik içinde hareket etmelerini temenni ediyoruz. Liwan türkmenleri arasynda ilmi işler alyp barýan Trablusdan Zahir Sultan dağlar. Benim adım Zahir Sultan. Ben Trablus'tan, Lübnan'dan sizinleyim. Türkmenleri anlatıyorsunuz. Bu bizim için çok büyük bir gurur duyurucu. Türkmenlerin sesi ulaştırıyorsunuz. Bu temada Azatlyk Radiosunyň dinleýijilerine maglumat bererler. Mehriban dogunlar. Käbir çeşmelerde öňe sürilişine görä, tarihçiler Liwany türkmenleriň Seljuk döwrüne ornaşanyny öňe sürýär. Tarihçi Charles Winslow Liwan barada geçiren ilmi barlygyna Liwan dagyny eýelen memluklar 12-nji asyrda Kisirwandan Trablus'a çenli bolan sewitiň administrativ guruluşyny taýýarlanmakaly käbir strategik ýerlere türkmen taýpalaryny ornaşdyrdy diýär. 1989-njy ýylda Liwanyň goşunyna harby borjyny ýerine ýetirýän Kawşara owasyndan Halit Esat adly türkmen eskeriniň Liwanyň ilçikanatyna barmagy bilen Liwanaky türkmenleri bilen Türkiýanyň arasynda gatnaşyklary başlapdyr. We şol wagtyň özünde de olar baradaky ilkinji maglumatlar peýda bolupdyr. Diňe 2007-nji ýylda Kawşara owasyndaky türkmenleriň tagallasy netijesinde Liwanaky Baalbek türkmenleri bilen 2011-nji ýylda hem Dinniýe sewitindäki türkmenler bilen Türkiýanyň arasynda gatnaşyk ýola goýulypdyr. Häzirki döwürde Liwanaky türkmenleriň Akkar, Baalbek we Trablus sewitlerine köpçülükde ýaşaýanyny bilinýär. Azatlyk Radiosu bilen gurrundaş bolan Trablus'ta ýaşaýan türkleriň wekili we Liwan türkmenleri barada ilmi işler alyp barýan Zahir Sultan türkmenleriň bu ýurtda belli sewitlerde koçumlukda ýaşaýanyny üns çekip olary bilen gynansak da soňky ýyllarda gyzyklanylmaga başlananyny aýdýar. Türkmen köylerimiz daha çok Türkçe veya Türkmence iyi biliyorlardı Türkmenlerimiz. Daha çok BK'dakiler, Akkar'daki yaşlılar daha çok saklamış durumda ve hala kullanıyorlar. Liwanaky türkmenler bilen Türkiýanyň arasyndaky gatnaşyklar 2006-njy ýylda ýaýbanlandy. We şol ýurda ol ýurtda baş ilçi bolan Serdar Kılıç öýgiderli ýagdaýda türkmen owalaryna sapar gurundy. Ondan soň Liwanaky türk ilçisiniň we diplomatlarynyň türkmen owalary bilen bolan gatnaşygy hasda ýaýbanlanyp dowam etdi. Liwanda türkmenler has köp owa ýerlerine ýaşaýar. Owa ýerlerinäkileriň ýagdaýlary guruply däl. Şoň üçin bu ýagdaý olaryň okulu bolmagyna we öz däp desturlaryny saklamagyna oňaýsız täsir edýär. Liwanaky türkmen owalaryna Türkiýede gepleşilýän dile meňzeş türkmen diline gurulýar. Alaýtada BK we Akkar sewitlerinäki türkmenleriň ýaşulary gadymy sözleri has köp bilýärler. Liwan hökümeti gynansaňam türkmen owalaryna seretmendir. Häzirki döwürde Türkiýe döwleti Liwanaky türkmen owalaryna dürli awadanlaşdyryş maksatnamalary bilen kömek edýär. Meselem käbir döwlet mekdeplerini birlaý oňaryp berdiler. Türkiýanyň TİKA adly Türk iş hyzmatdaşlygy we galkynyş gullugy susuzlukdan kösenýän Liwanaky türkmen ýaşaýyş ýerlerine suw geçirjilerini gurup berdi. Şeýlede Türk Gyzylay Jemgyýeti türkmenlere sowgat hökümine keselhana gurup berdi. Soňky wagtlarda Liwanaky türkmenleriň arasynda serhat ýaka bolan üçin Siriýanyň Zara we Homs sewitlerine ýaşaýan türkmenler uruş sebäpli göçüp bardylar. Häzirki döwürde söwüşden gaçan Siriýadaky türkmenleriň käbiri Liwanyň Akkar sewitindäki türkmen garnaşlarynyň ýanyna bolýarlar. Türkiýe Liwanyň
sanna gow okayanlara ýokary bilim almaga himayet edýär. Ýöne, owa ýerlerindäki Liwanly türkmenleriň bahalary o diýen ýokary bolman sebäpli Türkiýanyň berýän ýokary bilim himayetininden peýdalanyp bilmeýärler. Şoň üçin Liwanlaky türkmenlere bilim taýdan himayet edilmegi hökmandyr. Muň üçin ilki bilen türkmen maşgalalaryna hüner öwredip ýerdeýijisini ýokarlandyrmaň ýolunu tapmaly. Meselem Türkiýanyň himayetine aýdamunyna haly önümçilik desgasy guruldy. Yerli ilatyň iş bilen üpçün edilip ýaşaýyş şertleriniň gowlandyrylmagy üçin. Beka sebäpdinäki türkmenler bolsa owa hojalygy bilen meşgullanýarlar. Ýöne käbir syýasy ýagdaýlar sebäpli edilhädir. Olara o diýen himayet edilmeýär. Sözi jemletek Liwanlaky türkmenleri ýurdun hökümeti eýe çykmaýanlygy üçin olar edil Türkiýeden bolşýaly dünýä türkmenlerinden gollawy hem raýdaşlyga garaşýarlar. Diğer ülkelerdeki bulunan Türkmenlerimizle bağlantılar var mı? Sadece Suriye'dekiler. Çünkü zaten Suriye'dekiler çoğu Lübnan'a geldiler. Bayağı bir kopukluk var. Yani hiç zaten bağlantı olmamış. Dip Liwan türkmenleri barada ilmi işler alıp barýan Trablustan Zahir Sultan Azatlyk radiosynyň üstü bilen dünýä türkmenlerine maglumat berýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň Liwanlaky türkmenlere gönükdirilen bu sanynyň mehmanlaryndan Aýdaman şäheriniň häkimi we şol sanyna Liwan Türk Dostluk Jemgyýetiniň başlygy Kemal Maksut bolsa, türkmenleriň ýurtda 4 sany tapawutly toporda kowçum bolup ýaşaýanyny görüň berýär. Lübnan Türkmenleri 4 değişik yerleşim yerlerde bulunmaktadır. Bu Türkmenler 400 küsür sene önce buraya geldiler. Yaşam tarzı hala Türkiye'de hem de Türkmenistan'daki köylere de çok benziyor. Ýurdun demirgazygyndan başlanymyzda birinji toporda Akkar welaýatyna Aýdaman we Kawaşra şäherlerine 10 000 owal türkmen ýaşaýar. Ol türkmenler bu sebäpden mundan 400 ýyl owal gelip ornaşypdyr. İkinji topor Liwanyň ikinji uly şäheri bolan Trablusda ýaşaýan türkmenler. Ol ýerde bir näçe öýli türkmen ýaşaýar. Üçüncü toporda Dinniýa atly daglyk sebitde ýaşaýan türkmenler bar. Ol ýerde Hawara owasynda 500 öýli türkmen ýaşaýar. Dördüncü toporda Liwanyň günnogoruna ýagny Siriýa serhet ýakada ýerleşýän Beka jülgesinde ýaşaýan türkmenler bar. Beka türkmenleriniň ilaty 10 000 goloýdur. Ol ýerde ýaşaýan türkmenleriň ýaşaýşy Türkiýedäki we şol ruwatyň özünde de Türkmenistanyňky owalara diýseň meňdeýär. Liwanlaky türkmenleriň syýasy, ykdysady we sosial ýagdaýlary owalar juda ýaramazdy. Liwanlaky türkmenler häzirki döwreçenni eýesiz garly we olara arka çykyp, olaryň hal ýagdaýlary bilen gyzyklanan bolmady. 90-njy ýyllaryň başynda Liwan türkmenleri üçin ul öwrülşik boldy. Ýagny Türkiýe Beýrutdaky elçixanasynyň üstü bilen türkmenler tapdy we ondan soň gerek bolan himayeti bermäge başlady. Soň Türkiýe bilen Liwanlaky türkmenleriň gatnaşyklary ýaýbanlandy. Liwanly türkmen ýaşlary ýokary bilim almak üçin Türkiýe'ye gitmäge başladylar we olaryň dolanyp gelmegi bilen türkmen jemgyýetiniň ýagdaýy urukmaga başlady. Şeýlelikde türkmenler ýurtda has işen ýagdaýa gelýärler. Häzir ýokary bilimli türkmen ýaşlarynyň syýasatda, ykdysadyýetde we sosial uğurlarda has täsirli orun almak üçin tagalla edýär. Biz Liwanly türkmenler höküminde türkmenler nirede ýaşaýan bolsa, agdy birlikde hereket etmegini isleýäris. Bundan bizi dinleyen bütün Türkmenlere, Türkmenistan'da olsun, Türkiye'de olsun, Orta Doğu'da, Avrupa'da ve Balkanlarda olsun selamlarımı gönderiyorum Lübnan'dan. Dip Aýdaman şäheriniň häkimi we şol sanyna Liwan Türk Dostluk Jemgyýetiniň başlygy Kemal Maksut Liwanly türkmenleriň diňewir Türkiýe bilen däl, eýsem ata watan Türkmenistanyňa galy bersede dünýä türkmenleri bilen ysnaşykly ara gatnaşykda bolmagy arzu edýändigini Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Hormatly radio dinleyijiler, Liwanlaky türkmenleriň wekili Aýdaman şäheriniň häkimi we şol sanyna Liwan Türk Dostluk Jemgyýetiniň başlygy Kemal Maksut bilen Liwan türkmenleri barada ilmi işler alyp barýan Trablustan Zahir Sultan daglaryň beren maglumatlary esasynda taýýarlanan Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň Liwanlaky türkmenleri gönükdirilen bu sany şunuň bilen tamam boldy. Yeneki efir duşuşyklarymyza çenli hoş, sag bolun we hemişe azat tolkunlarda galyň. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.